Salam eziz türkmen halkym. Ýetip gelen täze ýylyňyzam gutly bolsun. Allajan Hudaýjan düşünli ýyl bolsun. Şu ýüregiňizdäki bitýän arzuwlaryňyzy etiň. Nesip bolsa inşallah täze Türkmenistanda duşmak miýesser etsin. Sag boluň. Ýetip gelen täze ýylyňyzam gutly bolsun. Allajan Hudaýjan şu ýüregiňizdäki beslän maksat myradyňyza ýetiň. Allah Hudaýym dilegleriňiz kabul bolsun. Açyk sabyrly boluň inşallah ine ýollar açylýar nesip bolsa täze Türkmenistanda duşmak miýesser etsin. Nesip bolsa hemme zat gowulyk bolar. Hemme bu zatlar Allajanyň elinde. Alla aýtýar sizden hereket diýýär, menden bereket diýýär. Şu aýtýanlar dogry hereket etmeli. Bereket bolar. Ine, ýakyn günlerde nesip bolsa sabyrlyja boluň, bolar, bolar inşallah. Men-ä ynanýan.